Salam, hörmetli adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Yine de sizin karşınıza kızıklı bir neme boyunca çıktık. Yani öňeme gaýtalapdyk. Bu gezek bir azrak, başgaçarak ve giňişleýin her adımda gittikçe de giňişleýin bu temalar bilen tanıştırmakçı bolýas. Hemmäňize hemmekim bilmeli. Ýurdun bütebiligini baýdamyzdan bozýar. Diýilen bir neme var bu taýda tema. Indi seredeliň o nähile ýagdaý. Indi bilýäňiz men häzir nemeni ekrana getirmekçi size. O baýdak kim tarapyndan döredilen şekilli edildi. Ol adama seredeliň soň gurrun edeliň. Ine bu öz Mehmet Nurov diye bu taýda oladyn ýazmandyrlar. Muhammed Öwes Mehmet Nurov bolmaly. Şu görýän adamyz ýalňyşmasam 68 ýaşlarynda şu ad. Ýöne hamaly şu baýdagy şu çyzypdyr, şu döredipdir, ine gerbäm diye. Diýip bir Ors çeşmesinden berilýär, ruslaryň çeşmesinden. Indi muňa bir ýakyndan syn edersin. Şu adam şu baýdagy döretme mümkinçiligi barmy birinji nowatda? Mun beýleki eserlerine serederiz. Eser diýip bilseňiz eger. Men häzir eser diýip ulanjak, ondan soň özüňiz karar beräýin. Esermi dälmi diýne. Ondan soň şu neme kimin aklına geldi? Şu Mehmet Nurov'un aklına geldi ya da başka yerler bana tavşyryk berdi mi? Diýilen sonra barda. Indi görýäňiz bizim baýdamyza hiç ýakyndan belki mekteplerde muallimler berilen neme boýunça, tema boýunça düşündirýändirler ýöne. Bizem bir seredeliň. Hemmäňiziň bilişiňiz ýaly 5 tane göl bar. O gölleriň aşagynda zeytin ya da zeytun yapraklary bar. O zeytun yapraklary da onu bilmedim, köp kişi bilýänem däldir. Ya da bilýändirem. Indi zeytun yaprağı ağzı berilip dip düşündirýärler. O asudalyk manysam bar diýerler. Indi meniň aýtjak bolýanym bu taýda ine asudalyk, ağzı berilip sözleri gelip çıkan yerleri belli. Yine şonu baýdaga da yerleştirýärler de. Indi ağzı berilip diýilen zat bir utopia, ýöne asudalyk neme edip bor, kabullanıp bor. Ýöne asudalyk sözüni näme üçin ulanýarlar we baýdaga da getirýärler muny. Hamaly şu wagtky ýaşaşyňyz asuda, çala hereket etseňiz siz sebäpli asudalyk bozulýar. Mysal üçin aýdal aktivist diýip bir topar nemetdiler-de. O aktivistler eden o aeroportda adamlar ayaklandy. Ýa-da ondan öň 3 ýyl mundan diýip aýdal ortaça edip 3 ýyl mundan öň halk ayaklandy. Şu wagt aktivist hem ýok, hiç adam ýokdy. Soň şu halkyň ayaklanmagynyň öňüne almak üçin aktivist diýip bir zat döretdiler. Indi aýdýarlar aktivistler ya da halk hakkını talap edip başladı, asudalyk bozuldu. Asudalyk elden gitti. Diýilen nämeni berjek bolýar. Siz sebäpli ýollar yapıldı, näme getirýärler? Siz asudalygy bozdunuz, ýoksam ýollar açykdy, arkaýyn gidip gelip durduk diýilen many ine şuň aşaňdaky neme zeytun yapraklary. Soň ine 5 göle geleliň. 5 göl gaty tartışmaly mesele. Türkmenistanda 5 gölden köp göl var. Eger el alınjak bolsa. Ýöne näme üçin 5 sany alypdyrlar? Dine sorulmaly soru. Näme üçin iň ýokarda aýdaly welaýet, ýa ýokardan aşağı düzülýär. İslemeseň hem aýtjak ine daş oz meniki näme üçin iň aşakda gelýär diýjek. Dogry dälmi? Soň ýene 5 ýyldız var, düşnükli.
umuman şu beşe bölüp beşinen birbirine karşı etmek planları şu Türkmenistan'ın sözde garaşsızlığı alınan nemesinden var bar. Son ay var. Ay meselesine hal murada da aytıp geçti. Ay näme üçin ähli döwletlerin baydağında ay neme sağ tarafa serediye bizimki olsa çep tarafa yani batıp baryan ay yalak edip görkezlipdir. Yine şu tarafı var. Doğru değil mi? Birinciden bizimki yalak unitar dövlet biz. Misal için Amerika yalı federal değil. Ondan sonra näme Germaniya yalı federal ham değil. Häzirki Russiya yalı federal değil. Olam dargajak bolup durýany. Tapawudy ýok. Bir federal döwletlerde baydak nemesinde san oýnap bilýär. Misal üçin Amerika 50 san döwletiň birleşen nemesidir. Şonuň üçin Amerikanyň Birleşen Döwletleri ýa-da United States of America diýip geçýär. Yani Amerikan Birleşen Devletleri diýmek bu. Ya da ştatlar diýip aýdýarlar. Yani nemäniň Germaniýanyň ya da şu taýda Skandinaw ýurtlaryň belki aýdýan bolmaklar mümkin. Russiýa aýdýar. Ştat diýip ruslar hem säýär şol nemislerden alındığı üçin şu sözü. Şeyler ýagdaý var. Olarda 50 sany yıldız var. Eğer bir sany köpelse, yani bir aýdal Meksikadan bir velayet aldı. Men bundan soň Amerika goşulýan diýdi. Misal üçin ya da Kanadadan aldı, referenduma geçirdiler, goşuldy. Amerikanyň baýdagyndaky yıldızlaryň sany 51 bolýar. Näme üçin bolýar? Federal bir döwlet. Federal döwletlerde bolup bilýär. Bizimki unitar döwlet diýmek bir sany paýtagty var. Amerikanyň 50 san nemesi bardyr. Ýöne dünýä syýasy nemedäki görkezýän paýtagty Washingtondur ýöne. Her döwletiň hem öz paýtagty bardyr. Bizimki ýöne eýle däl. Ýalňyş ýany hiç gaçan hem unitar, bütewi diýmek ýani beýleki bizim nemämizde aýdaly. Bütewi bir döwletiň baýdagynda içindäki tertipleşdirilen nemelerin sahny boýunça şekillenmeýär. Düýünden ýalňyş ýöne şekillendiripdir diýip sorarsyňyz. Şekillenipdir. Sebäbi şu günkü günler planlanypdyr. Türkmenistany şu günkü güne düşürmek. Bir tiresini bilmeýän milleti tire parazlyk demesine getirip biljek ine güýji bar eken şu baýdagyň görüp dursunuz ýaly. Indi bu baýdak Halmyrada gurrun beripdi. Ben şonuň gurrun bereni gaýtalajak. Eger ýalňyş bir ýerine aýdaýsam Halmyradaň öz düzedersoň. Konstitusiýa kabul ediljek wagty, hatda Niýazowyň doglanmagyny 19 fevralmydy? 19 fevralda konstitusiýany kabul edýärmişler, hem şo taýda baýdagam getiripdirler. Hiç kimiň habary ýok diýär. Kim ýasady, näde bu dörede, haçan karar alındı baýdak nemetmek boýunça? Şo zatlaryň hiç ýyl nemesi tutulmadyk da diýleşler. Soň näde näme gelip bilýär bu zat? Bu ýagdaýa gelip bilýär. Soň şo taýda konstitusiýaga garşy çykypdyrlar. Halmyrada gurrun berýär. Konstitusiýaga garşy çykyldy diýdi, soň baýdagam şo taýda neme boldy bir gele. Ýalňyş wagtda getirilen ýalak boldy diýýärdi umuman. Nemesi. Ýöne baýdak ine şo taýda birden tötenleýin çykyp beripdir orta. Hiç kim habary ýok, näde bolupdyr. Ondan soň baýdak kim çizdi, näme diýse şul adam görkezmek üçin çıkarýarlar. Indi şul adamı şu baýdak çizme mümkinçiligi ýoklugyny häzir az soň görkezjek gysga wagtyň içinde. Indi gerbe gelelim. Gerbde görkezilýän zat näme? Görýän bolsaňyz buğdaýlar görünýändir. Ýene-de göller var. At var. Aşagda da paxta var. Göller meselesine ýyldızlara aý gurrun etdik. Buğdaý bilen paxta gelelim. Buğdaý bilen paxta näme diýmek? Bu ýurdun halky gul diýmek.
Sebäbi Türkmenistan buğday bilen paxtanın ýurdu däl. Nemede bolup biler bu. Ukrainada buğday, paxtada däl, diňe buğday bolup biler. Afrika ýurtlarynda ýa-da bilmedim. Suw köp ýöne çöl nemesinde, ikliminde bolan yerlerde ekilip bilinýär. Ýöne biz çöl ýöne suw ýok. Suwumuz ýok. Buğday ekmek üçin hem suw gerek. Buğday ekmek üçin ýanky emel usulda suwlanyp buğday ekilýän däldir, çykda çyskan bolýandyr. Buğday diňe ýagyş we neme suwlar bar bolsa gerekli miktarda derýa ýene näme bolsa ekilýär. Yani umuman bu taýdaky neme Türkmen halkynyň gözüni buğday, paxta diýilýän çärelerden açmazlyk bolmaly. Maksat bu taýdaky şol. Bu zatlaryň hiç haýsyna şula adamyň akly ýetmeýär. Aklynyň ýetmeýişini häzir ine size görkezýän şu taýda eserlerine seredeliň. Ine şu onun çizen suratlarından biri. Suratı bir wagda sereden wagtyňyz gönüp gözüňize düşen wagty bir geometrik bir ýalňyşlygyň bardygyny görýäňiz. Birinciden ýüzü şu taýda ýüzü bilen sag ele gawat gelýär ýöne bedeni gawat gelen ok. Doğru değil mi? Şu adama baydak çizdirer misiniz? Ben size sorayım. Şu suratı 6 aylık, 8 aylık surat mektebine giden surat oyunca yani okuğunu alan adam çizip bilmeli. 6 ay ve 8 ayın içinde. Bir yılam değil. Yani Öwes Muhammed onuň täze goýulan suratlary. Indi ýene bir suratny görkezeýin. Hasam düşünersiňiz, şula adam şu zat çizip bilmejäni. Indi bu taýda suraty görýäňiz. Türkçede bir orantysyz diýip bir söz barda. Orantı ýa-ni bir tutanok ölçekler bir-birine. Ine şu maşyna seredin. Şu maşyna serip üstündäki nämez näme diýelim o? Saýawan diýip aýtjak men. Näçe taja ýa-ni näçe gatly nämemiz ýa? 2 iň az dogry dälmi? Ýöne bäre gelýäňiz bir gatly. Bärde görünýän bir gatly öýüň ýanynda duran şu ösümlik gül vardır, bu gülü tanıyansınızdır. Türkmenistan'da ekilýär. Şu ikisi gawat gelýär ölçege. Yani şu öýüň aşağındaky fundamenti gawat gelen ok. Bu bir. İkinci çağa seredin. Çağanyň ýanky ölçegine göwrümne seredin öýü bilen deňeşdirin. Soň ine Aftulaga seredin. Aftulagyň üstündäki saýawanyna seredin. Soň öýe seredin, soň çağa seredin. Şeýdip aýlanyp bir seredip çykyn hana. Tegrem uzyn diýäne ýyldaşymyz ýazypdyr. Murat Reza. Tegrem gereginden uzyn. Beýle bolmaýar. Indi şu adamyň çizen suratlary. Şu suratı çizen adamyň baydak çizme mümkinçiligi barmy? Yok. Baydak çizme mümkinçiligi yok. O göllere hiçem çizip bilmeýär. Şu zady çizip bilmedik adam. Ya bu kellesinde yani nemeni gerçekleştirip bilmendir. Aftulagyň şu göwrümi bilen şu öý, şu çağanyň, köçäniň arasyndaky aratnaşy gurup bilmedik adam. Kelläňde gurmaly birinji çizmäňkä. Yani A-K yüzünde hemme zadyň ýeri belli bolýar. Ay bir çizip başlaldy, näme bolar soňunda diýen ýaly ýanky besmelesini çeken bolmaly. Şeýdip çizen bolmaly. Mümkin däl bu adamı çizme. Indi bu nerden gelýär diýip sorasaňyz. Bizim
baydak diýip hasap edýän nämämiz. Bul adamy görkezýärler. Sen çizdiň sen. O ýöne näme öňünden taýar gelen. O nereden gelýär? Bunu türkmeniň ýagdaýyny 100 ýyldan bäri bilýän ýerden gelinmeli bu. 100 ýyldan kimler bilýär türkmeni? Ors imperializmi bilýär. Ors imperializmi iqtisad tarapdan çöktük diye, ýöne siyasi tarapdan dargatmaly bular elimizde tutal diýilen many bilen edilen zatlar. Baydagy şunuň ýaly bolsun. Äşe bölmeli, bir-birine düşman etmeli, bir tireçilik oýuny bolmaly. Ýene näme diýilen ýaly bir ýagdaý bar. Soňam hiç bir dünýäde şunuň ýaly baydak ýokdur. Baydaklaryň bir nemeleri var. Baydak diýmek kod diýmekdir. Köplenç renkler bilen belli edýändir. Mysal üçin ýene Ukraina gelelim. Ukrainanyň baydagy ýokarsy gök, aşağı sarıdır. Näme sebäpden? Buğday känek ýalar. Buğday bişen wagty sarı bolýar, ýokara edil buğdaýyň bişen wagty asman arasy bolýar diýeli. Ordamy bulutlar ýagyş sezonlary geçýär. Köpräk gök renkde bolýar asman. Gök bilen sarı gelýär. Şo taýdan gelýär. Renkler oýnaýar köplenç. Göräň Arap ýurtlaryndan bilmedim. Afrikada bir ýerde bolaýmasa şon ýaly şekil berýän. Hiç haçanam baydağa aydaly şu göl bolsa şu göl bolşy ýaly alınmaýar. Ine ay tapawdy ýok. Bütün aylar. Aýyň her türlü görünüşi bardyr. Ýöne şon näme üçin tegele edip alan oklar. Ya da aýa meňze edip alan oklar. Edil özüne alanyp aýyň bir insanlaryň aklynda näme diýen janlanýan bir tarapy bar, şonu alýarlar. Şey dip alınmaly, gönümel göçürilýän däldir. Baydagyň bir güýji bolmaly bu. Bu nähil näme bar? Yani şeyle ýyleşler ýanky baydak meselesi şu taýdan gelýär. Baydak nemesi täzeden ele alınjaktır. Türkmenistana baranda demokratik usullar bilen ele alınjaktır. Meclisin kararı bilen täzeden bizim ählet geçmişimizdäki gymmatlyklar göz öňüne tutulup şu geografiýada bolup geçen zat barmy bir hemmämize ortak bir zat barmy? Ýa-da güýçlü tarihden galan bir zat bardyr. Şo zatlardan bir ara getirilip alınar. Başgaça nemesi bolup bilmeýär muny. Yani şey dip almaly. Bu baydan näde dip alynany, kimiň çizanyna çeli bilinen okdy. Belki bilýänem dälsiňizdir ine. Şu an ekranda görkezlenen bäri köp adam tanandyr bu adam bardygyny. Bu zatlara o üýtgetmelidir. Indi demokratiýa geljek bolsa, yani her bir edilýän işden halkyň nemesi bolmaly. Halk gatışmaly şu işin içine. Ya gönümel gatışmaly ya da deputatlar arkaly. Deputatlar saylar. Ne mecliste diýerse mecliste halkyň saylan deputatlar boljak. O deputatlar karar berjek. Halkyň adyndan. Halk saylady. Vekil etip uğratdylar. Şeyle nesip bolsa hemme zat doğru yerine getiririz. Bu orsun taýarlap beren baydana gaty ýakyndan we siyasi neme boýunça tanqidlanar, kritik edilir, el alınar. Onun köp nemesi var. Bu taýda hemmejesine biz bilýänem däldir şu watlykça. Üstüne oturup nemetsen gaty kän zatlar çykýar bunun. Şeylerek bir neme düşündürüş çıkışını geçerli karar verdik. İndikisinde iyleşler raýat nemesine täzeden gelýäs. Bu gezek azıcık giňişleýin. Gurrun vermekçi raýat nemesine geçen
hem taýýarlyk bolsun hem kritika edip bilýän bar bolsa etsin diýip deme goýduk da kritika edýän adam ýokdy sebäbi bu zatlara tötenleýin dengelýände menem tötenleýin dengelipdim 8-9 ýyl mundan öň. Şo taýdan izin alyp gitdim soň. Munyň taryhy gaty giňiş we agyrdyr. Raýat diýmek demokratiýa garşy bir guruluş ýani raýat demesi. Raýatyň bolan ýerinde demokratiýa bolma mümkinçiligi ýok. Ýene onam indiki nemede neme derse o çykyş edip o düşündirip bermekçi ýyleşler. Şeýle soraklaryňyza jogap berip bilemok, pikirlerinizi ýazýaňyz görýän. Kıyska wagt berilýär yarım saat ýalap bir wagt ýyleşler. Onda şunluk bilen şu taýda jemleýän ýyleşler. Akşamınız hayırlı olsun. Yine de görüşýänçäk. Thank you.